Geçen yekşenbe güni Türkmenabadda bir hususy awtoulogyň ýol polisiýa işgärini kakmagy netijesinde ofitser agyr ýagdaýda hassahana düşdi. Habarçymyz Lewawyň merkezi şäherindäki bu hadisanyň sürüjiniň polisiýa işgäriniň talabyny berja etmekden ýüz öwürmegi sebäpli ýüze çykandygyny anyklady. Çeşmelerimizin hupsuzlygy nukdaý nazaryndan bu waka bilen iltisikli käbir jekmejikler sol sanda anyk adam atlary äsgär edilmeýär. 29 oktýabrda giýje saat 12:30 töwerekleri Toyota kysymly hususy awtologyň eýesi polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgäriniň ulogyny saklamak talabyndan boyun gaçyryp, ulogyny ýokary tizlikde sürmegini dowam etdirdi. Polisiýa işgäri ýoluň ugrundaky beýleki bir ofitser bilen rasiýa arkaly habarlaşyp ýagdaýy düşündirdi. 5 kilometr uzaklykdaky beýleki ofitser ala taýagyny bulap köçäniň ortasyna çykdy. Emma sürüji saklanmady we onuň üstünden sürüp geçdi. Deyip, bu ýagdaýlardan habarly yerli ýaşaýjy 30 oktýabrda irden habarçymyza gurrun berdi. Ol mundan soň sürüjiniň ulogyny saklandygyny, polisiýa işgäriniň bolsa agyr ýagdaýda keselhana äkidilendigini gurrun berdi. Polisiýa işgäri agyr ýagdaýda hassahana eltildi we gysagly operasiýa edildi. Onuň janyny aman saklamak başartdy. Emma bedenine öwezini dolup bolmajak agyr şikesler ýetdi. Onu ulogy bilen kakan sürüji desine tutsak edildi. Oňa şu golaýda jenaýet aýplamasy bildiriler. Deyip, habarçymyzyň söhbetdesi belledi. Azatlyk bu ýol hadisesi boýunça Türkmenabadyň häkimliginden we polisiýa idarasyndan resmi ýagdaýda maglumat alyp bilmedi.